Biz Murat Kurbanow boldyas. Meselem men Murat Kurbanow boldayan. Men Murat Kurbanowyň ýerinde. Men Murat Kurbanow bilen birlikde hereket edipdiň. Men Murat Kurbanow boldayan. Okay, men Murat Kurbanowyny öwrendim. Козёл несчастный. Sultan diýdim. Rawdaşitlikle direnişin hereketini durdur diýse men hereketini durdurjak mı sen diýdim. Ýok özüm kün diýdi. Emma özüm küni durdurjak bolan ýa üçin men onun efirine var bir kağıt söylesem göründü. Videorolik koysam göründü. Efir açsam göründü. Kağıt söylesem göründü. Hemme zady gördüler jalby barny bildirdiler. Ya men ömrümde almadım amunça jalbany. Maňa enem atam bilen munça jalb etmedi o. Maňa enem atam aýtdy sen çykyş etme bırak diýdi. Sen taňa garmandyr bu halkyň derdi diýdi. Ya men enem atama da diýdim o. Men tanıýam o. Men halk üçün etjek şunu diýdim. Harjanarsın diýdi. Harjanjak diýdim. Bolýa tamam onda özüň bilersiň diýdi. Indi men gel şu zatlardan sonra bularyň eden etdilimde gözüm uýma. Sen özüňe wyjdan ýüregiňe goý ýetdinim. Sen şularyň eden etdilimde gözüm uýly. Bular diktator, bular apasny, sana zarar getiripdiler. Di, etsinler goýşularyň meni birda edeni gerek canım agam. Ey, maňa bir da edenmi? Maňa arada uýmaýsam, sen tarapyňda da däl, o tarapda da däl. Ýöne Çünkü sana wygyda däl agam. Maňa Wygyda däl. Size adam gerek däl. Näme gerek maňa? Size adam gerek däl, sözüňizi dinlen gerek agam. Sonra weren gerek däl. Näme üçin bize wygyda gerek gal? Bize de gerek näme üçin adam gerek agam? Hakykatlar aýdylyp duka, sene meýle ola meýle hakykat aýdylyp dura canım agam. Görüp otur şu kagady berjek diýdiler. Bolýa beriň diýdim, olamaýtsaň şu datdan ber diýdi, sen dalyň verdin. Olur berjek gal diýen o sana şu wagt. Ay diýdi o canım agam dur sultanyň bulo berip çykdy her ýerden o. Bolýa da olur sultana baglar ki onu kagady sözlerimi seret. Olur bermeler sana. Bolýa dinle seret. Biz tik YouTube'da kagady söz söyledik. Bizim sözümüz buna değerli. Dur sana şu wagt kaçan interwýuň sen? Interwýuň 3 aý soň. 3 aý soň sana gerek zat. Sen şu wagtdan ajrak görmäň näme? Killama takılıp duray bilem o pol nerwa girdi nädik girdi bu dogamen paşyrny bular bilen nerwa bolýa da onuň sen günäkar bolan okmansoň şu wagt häzir şu edýäni hereketiň bilen bilem o bermedi bolýam onu sana şu näme ýa-da ertirkün sen şular tanqid etseňem näme etseňem şular ýürüwüç sar üçin aýdaly moralynky atka çykyp gitmeli ýa plana destelerem şular şu taýda seni soraşmanam ýene de ederler kömegi. O wagtdan soň goýadyň sen utanmaýanmy o wagt? Evet. O wagt bu wagt däl agamjan. Sen şeýlik ýere sokorsun. Bularam şu wagt iň gerejik ýerine gelipçik kömegi edip giderler onuň şu utanmajakmy sen? Gerejik ýerde kömegi edip giderler ha. Awa. Etmeli işini etýärlermi ýa kömek edýärmi? Yetmeli işini etýärler şu wagt. Gerejik ýerde kömegi. Näçe şu wagt etmeýärlerinde? Sen pikiriň boýunça şu wagt gerek ol. Olaň pikir boýunça soň gerek şol. Tamam diýmek. Sen ýa-da soň berjek diýen sen diýen şu wagt kömek etmeýän kawdy soň edermi diýen sen şeý diýen. Olaram özümüz bilýärsiň. Men ýaşaýyşdy o ýaşy. Bu düşündirip aýtsana. Sen şonu diýersen, maňa şu wagt kömek etmeýän interwýuda. Häzir men baramda şolaň kagazyny gözüňe getirip maňa berik goýuňda şunça dawa jenjeri gerek geldi şurada dogurdamy. Printeriň üstüne Gmail'imi atdy men gidden serkopeden çykartdan şurada goýýardym bunça dawa. Ham bolmady, bunça aýtdy diýdi, hem bolmady. Özleri isledi agam. Seriozna däl diýdiler. Çykyşlaryň gowy däl diýdiler. Özüň atkawatyny alyp paraň ok diýdiler. Adamy dinlän ok sen diýdiler. Menim dinlemeýänsiz diýdim. Siz dinletjek bol menim dinlemeýän diýdim. Anne sen şu kağıdına şolar ýaly mätäçdi anne sen onu şonu bermeseler almarny öýdüp pikir edýän bolýan sen şu U5'den. Gep bu taýda U5'de däl agam berin sözünde. U5'sini istesek alar, istesek Türkiýe gider. O mesele de näme bu hökümet karar verir onu. Bu hökümetin özü karar verir abi. Ýa-da onu okudyp görmäň näme onu? Etçil agam nazlo edip görjün men sana aýtdym, niýetimi duýdum, bokmak şular diýip janym agam ýene de maýda oturuyor. Sen düşündiň o mezany näme düşündiň? Meniň niýetim şulary bokmak indi. Şu täjül näme ana durdusdan çümürmek indi. Boldy, men bunu karar etdim, goýdum özüme karara. Çümürýänim agam bulary, özüm birlikde de çümürýän. Ýöne burada ýetýän çümürýän şulary. Öden seretde dur. Sen diýersin ki men bunu etirlerde ýöne tanqidlap ýok. Puşman etdirjek, näde tanqid edilýän unutjak.
Men o böyle maskar ortluyorum. Ben efirde 5 aşağı çıkıyorum. Ben de 2 yedek efir ettik, 2 yedek YouTube ettik. Biller düşündürüp ayttık. Şonda da hiç yine haber hatır yok. Aytta üstte bloklanı ya. Boldu. Ben de aytmayan efirde de çıkışa çek öyle gelen yapıp korkuyoruz onu. Efirsiz. Ay nämeseňem goýuň daşrakda öýdüň maňa bir palçyda çıramotor şo otoldy. Sen arkayın ola. Men kampa çıkan şu taýda gelen yaparım bunu. Kampa çıkan şu taýdan taýda ya bular maskara olur ya men maskara olur. Sizin ýerine ejer menen goýmaýan. Ay görgän kampynam görany gullunam görän nälikkä. Kampına mı olacak? Zakoy için bilmem faktörü çekayım. Gerçekçi doğru. Dilime sakla. Näme milletin dilini saklaýan usta. Vay doçuma. Näme diýen? Şolar wada bir aytjak bolsam öýünde saklaýjak geldim. Men sanaýdan kampa çykjak. Men dilimi içim saklaýan. saklaýjak diýen bok. Men etken ýaly bolýar diýen. Sen näme üçin gepim sözüm kötken men şimdi demiş boldy sen. Ay doçuma çok seret. Men öýümde men etdirýän ýaly bolasyn bilen o. Boldy sen etýän bolmaýan men. A sen näme üçin men öýümde saklaýjak geldi diýen. Bolman şol saklaýylmaýan bolýar da. Diýmek men şolaryň aýbyny aýtmaly däl. Diýmek sana zarar gelýän şu diýmek sen bolar. Diň o däla men ama täjrübe andyrlyp däla. Men eýneşmek bunu dur sultan. Ay men dur sultan. Sen dur sultan şolary iş geldi dämi? Aylyk alýan maşraty dämi şonuň? Şol bulak beğenme da şol. Ay mera aktivist Victoria'nda. Sen näme şol kelmeden kile olmapdy. Hamsı bilen ol efirde naýynjar görünýär. Zoomlarda, TikTok'larda näle haýwatly dagranýar. Yalan olsaýdy. Ha? Ol TikTok'larda efirlerde halkın gözünde ağlamcılar, göz yaş görüp artist olup efirlerde öz aramızda ne akilekler olup konunlar adam ne oluyor sonra çokman deyip bir kemzekti, bir şapat canın adı bir kemzekti. Bu iyi gördün şu vakta neler şeytanın ya. Halkın gözünde naýynjar, pakyrja olup. On son dalşy şu son näme Daşı çok. Halk şudur ağam. Halk doğruydu yalanı sayılar öyle. Seçere. Kimin kimliğini bilmeklik. Halk mağlumatlandırmalı halkı. O bilsinler kimin kimliğini ağam. Bir ikinci diktatör, ikinci çepekçi gerek değil ağam. Haklı mı haklı. Sen kaçına diyeç bunun boktum dönünü gördüm. Aylık alyan deyip maşan öyle oturmaya zakon değil şunu söyleyeyim. Men aýlyk alyan ondan şolordan. Men alyan mı? Sen ne aylık? Men alyan şolordan aýlyk. Hayır Allah o var seni. Onu men näme üçin hiç de peýdamy bolmaly men şolary tankir etme diýen. Men näme üçin diýen onu. Ona biler ne ağam? Özün aýtmarsın işte. Özün aýtdyňa şu wagt bilen. Bolmasa soňuz ona bilen. Eger men hiç peýda almayan olsam, şu birek barada näme üçin bilýärmi? Yekece sebäbi bar. Onu şu dursun taşın. Yok, düşmany güldürmezlik. Düşmanı mı? Düşman tak bilip diyor canım ağam. Senin Bolya. Düşmany güldüresiňiz gelýär-de karoçum. Onu isleyen men islämi, onu isledi ağam. Onu isledi, onu durtdu kimen. A sen ýalňyşdyň bilýän, sen etme. Olur lendem olma. Çek ağam isledi, cayetçe şunu. Ululuk seninle kalsın. Ululuk mende kalsın, olur eder. Nesin keyfine baksın, doğru değil mi? Adamın işini biz çavursun, doğru mu? Sen bakma dağını veriyen, bulamışın hakkı hukukunu koruduk diye, olur aylık. Öyle gül yana sen berde kösünüp veriyen. Sana bile kahve bile vermediler, kahve rova vermediler oğlan. Niyeden sen egindeşim öyle zaman? Nak koymayan son egindeşim o mu doğunum mu bu? Bir sana kahve rova vermediler. Ben hikayemi görü sokuyorsun. Bermediler deyip sen şu adı aýtjan da, onu dolana wa oň nemesi. Avamcan, şoğun karar alında, şoğun sen gördün ama aýtdyňa şolar o. Madem kömür etmedin diýişim, şonsuz başyn çarar diýdin. Şolar karar verdin, gerek geldiň, aýtdyňa doğru değil mi? Biz gerek diýdik, olar bakana tapdy, biz soňra karar etdiňde bizim gereğini ýapdyk. Goý şolara inanmasyn hiç kim. Olar şu an awtorset galandy bizim üstümizden. Kimsin nir doğru yok tecrübün, nir doğru yok anladırdın. Şu an afterset dolu oturup bilýärmi? Abolonu näme? Boku topçu ağam şolan aftersetini var. Men şeýtdiler, men boku topçu olan aftersetini. Ya men girin ya menimle birlikde girin. Buna ne edeceğim men olurdu? Doktor var, tüyüsüne peşçağadım. Benim ha koymuyor. Ne kelle giden la. Değerli. Hakikaten ama değerli yapsın sen var. Yine oka görene Nur Muhammed Anay Türkmençilik. Ey gancık direliştik seret.
Ey gancak direliş gurulananda kip alýaňyz may Murat Kurbanow diye guruleden direlişi gurulanda kip alýaňyz may Kurbanow diye onda soraw diye şu güne çenle diye opozisiýan içinde diye en köp kim video çekdi diye opozisiýan aktivistleri barada diye öz opozisiýan aktivistleri kimindi? Bular opozisiýan aktivisti däl, bular öz başyna hereket edip beren adamlara. Haýty berse şular opozisiýan aktivisti. Ine yalan sözlüyor şuýda. Öz diýen zadynyň köp ýene de bu alasamsygyň özü etmedimi diye. Ýoksam özleri agdy birlige çağırdy şolaryň ilki bilen. Özleri agdy birlige çağırdy. Indem seret näme doti? En köp ýene de bu alasamsygyň özü etmedimi diye. Onda sen näme üçin etdiň diýip soraw berýän ýokmu diýe. Şunu diýen soraw jogap alşynda YouTube'da her kim öz kanalyna çykyş edip geldi. Gelin goýup bolsun edeliň diýildi. Eden ok. Men ses zapysy diýär. Seret men sesimi zapys eden näýdi? Men ses zapysy çykaryp goýjak diýär. Ýagny men sesimi zapys etdi-de, bul bilen oýunda bile ýaşap ýokaz. Diktafon atja, meni gurul edýär, zapys edýär. Polşada wagtymyz. Şonda da diýär, men aýtdym şu samsyga diýär, düşman güldürme diýip diýär. Seret meni gurul edýär we men sesimi zapys edýär, bilgeçliň. Seret okuwjun şu taýtyny. Aýtdym da şu samsyga diýär, düşman güldürme diýip diýär. Men boka sokjak diýip goýmat diýär, özü bolda diýär, girdi diýär özem. Öňe kim özü bolsa da girdi diýär özem. Öňe kim çyksa, kim saylansa, kim has köp iş etse şoňa ýapyşýar diýär. Bu sümük diýär. Bugünkü günem akylly gurlan eden bol akıllı gurrun eden bolýar diýär. Gülýär ödem keyp alýar. Türkiýanyň efirine baryp diýär, biziň gıýbatymyzy edenem şu diýär. Soň özüne söwülse de diýär, gaty görmesin diýär. Künti jelepden beter diýär. Seret abraýsyz diýär. Kurbanow almaga dowam edin diýär efiriňizde. Şonça da abraýyňyz bolmaýar siziň hem diýär. Nur Şagal, Gandon meniň efirimi alypdyr diýip meniň YouTube'ma jalby edaýma pidaraz. Düşündiň dämi? Ine men şu senin yani YouTube kanalında gördüm. Ondan sonra bu videonu skaçad edip aldım. Jal etmedin ýalag edip oňordum. Mara sen gandon var sen halkyň derdini gozgayan halkyň ynamyny alandan sonra bizlere garşy görüşýän pidaraz meniň kanalymy ýaptyrmakly üçin eliňde bar netdiň gandon. Biz Murat Kurbanow boldyýas. Meselem men Murat Kurbanow boldyýan. Men Murat Kurbanowyň ýerinde. Men Murat Kurbanow bilen birlikde hereket edipbin. Men Murat Kurbanow goldyýan. Gidemen Murat Kurbanowyň ýanyna, onuň katanasyny bara bir ýerine sokup kaçacak. Козёл несчастный. Murat Pidarazakov. Haçan bergiň berjek eýsen, binamyz. Haçan berjekden bergiňe 500 ýegrany. Tonuşdyk bir haýa. Alişer Zaynulin sen haçan verecek? Ha? Ya şu kaçıp görecek misiniz? İsmail Kerimov direliş 300 dolarını sen haçan verecek? Ya adamlardan pul alsanız üstüne yataýaňyz mı göni? Size kar dip berilen zady gaýtarıp bermelisiniz da ya. Şolar ýaly binamyz mı? Ya siz şolar ýaly size kömek eden adamlar sizin üçin pohkuýmy näme siz? Kimsiz? Utonjam ýok ýödüňiz Amerika oğlanlar.